Inni yine bir sorak şol geçen ýyl şeýdip iş alyp baryp başlandy görüňizde bir gurama döretmek hem şol kynçylyk çekip berende aýatlanmada şo taýda Türkiýede bir ýardam bermek ýaly bir ideýalar hem sizin gepleşiklerde ılan etdiňiz şol döwürlerde hususan şol gazal alma diýip bir gurama döretýändiňizi ılan etdiňiz. Şoň içinde siz hem şo proýekde men bilişime görä gatnaşandan biri bolyn. Soňam bir hili şol guramadan, şo gazal alma guramasyndan bir hili içili neme soň netije görünmedi, işem görünmedi. Şoň soňuna ähil boldy. Şoň içinde işleyen adam hep aýda-aýda. Bir gezek gördüňizmi dernek şol işe etdi diýip. Ama telleňizmi? Dernek şol işe etdi. Maýka çykardyk diýip bir reklama etdiler. Şonu ýaly bir işe ýola goýdular öýle. Futbolka çykardyk. Ol işin ýygy gatmatkaraçylyk. Yani aýtdy oturmaly gatnaşan. Indi umuman şolny bir bar ýok bir ýola goýjak bolan bir proýektiňe de şu jagada iş boldy. Olam şonu ýaly bir dawa jenjer bilen hem bir hilsiz netije bilen gutorypdyr bolýar-da. Şondan soňra ýanky derňeň ýanky guramaňyz hiç ýerde bir halk üçin bir ütüş başga bir iş eden zady ýokmy? Hiç iş edip bunyň derdi halk däl. Yani daşyndan görüp owadan geplep her zady bilýän ýalakda bolup oturuşlaryna watandaşlar bakman gaty aýlygan statlar bar. Bir fanakka edilen işi görüň. Sizin 3-5 kur çağalangyň agdyndan ketip çotaýyk atýan puluňyz şolaň ýöne boş duran ofisine bilen keminen ýaşajak ýyjek pulma gidýär. Sebebi biri çykyp bular ýüşürip ýakmaly bolýar. Yine çıkıp elim mahkemat oldu bağırını kararını yiyordu. Yine bir çıkıp günlüğeler cevap verirsiniz yiyordu. Olay diýende adamdan men habarym var öýdüm. Men eşitdim ana şo saparklym bir näçe gepleşiginde barmaly, atmaly, ýakmaly şolar diýilen ýaly bir haýwatlar boldy da şo taýp baramyzda. Şu rejim adamlaryny şu hökümete, şu döwlete gulluk edýän şo taýdaky adamlary atmaly, ýakmaly diýilen ýaly gurrun edildi. Diňe o dialog teoriýasyny ýanky bir şol adam bir gedegin ýene şonu saparklym faglamaly bolýan. Telefonuňyz bilen saparklymma bir zat diýipdir bolýan. Şol oglan ýanymda bolsan kellesinem sogurardym diýen ýaly gurrun aýtdy da. Opozisiýa içinde şolar ýaly ödüm liderler arasında şolar ýaly ödüni häzirden diktator ýaly alyp barýan adamdan şolar ýaly haýwatyny görse onuň hyzmatdaşlyk etjek bolýan adamlardan hem islegin gitmegen mümkin. Ýani kim diýjek dadyň şoňa bar ýa-da ahyry soňy. Eger adaşyndan gelip ýene bir de Nowortdaky bir adam bidi beýdip atjak bolsa, gyrjak bolsa, ýakşak bolsa, şolar ýaly metodlar bilen hyzmatdaşlyk etjek bolsa, onu bir de olar ýaly opozisiýada gerek, liderler hem gerek, diýen ýaly.